soňky uğur atyry ortaça 100.000 ýyldan dowam etýär. Emma bu 100.000 ýylyň dowamyna sowuklyk enişe bir bolmaýar. 70.000 ýyllar mundan sowuklyk güýçlenip başlaýar. Emma iň aňratly sowuk günler mundan 36.000 ýyl mundan başlaýar. 18.000 ýyl mundan öňden sowuklyk gutarýar we ýuwaş-ýuwaş ýer şary ýylamak bilen bolýar. Bu 36.000 ýyllar öňden başlan sowuklykda ýer şarynyň ýüzüni ortaça 38-40% buzluk we doňoklyk basýar. Emma bu buzluk we doňoklyk 18.000 ýyl mundan azalyp biziň şu günkü günlerimizde bu buzluklar hawanyň iň sowuk gyş faslyna 12%-den ýer şarynyň ýüzüne geçmeýär. Bu buzluklaryň üýtgemesi we köpelmesi ýer şarynyň tebigatyna hem üýtgetýär we öňkü gurak takarlyklary tokoýlar basýar. Umuman yer bugünkü görnüşinde bolmaýar. Meselen Sahara çölü hiç olmana bundan 6-7 min ýyl mundan hem bir tokoýluk 20-30 ýyl mundan öňe gitsek has hem bir tokoýluk yer bolan. We ýagdaý Orta Aziýada şondan tapawut etmeýär. Orta Aziýada dany bugünkü Iranyň içindäki beýik Alborz daglardan gaýrak bugünkü eseňli etrek töwereklerine barýança tokoýluk bolýar. We elbetde garagym o töwereklere hem bolsa göklük we ýaşyllyk bolan, emma gator tokoýluk bolmadyk. Bilşimiz ýaly yer şary günüň daşyna aýlanýar ýylda bir gezek we şu aýlanşy göz göni tegelek şekilde däl ýymyrky görnüşinde. Emma alimlaryň aýdyşy gara her 100.000 ýyllaryň dowamyna iki sanak Saturn we Jupiter seýarasy ýyldyzyň täsiri esasynda yer şarynyň günüň daşyna ýymyrka şekilde aýlanmasy has hem ýassalyp we uzagrakdan aýlanýar. We netijede bu ýassalmak yer ýüzüne sowuklygyň ösmesi we buzluklaryň emele gelmesine eltýär diýerler. Elbetde bu tebigatyň üýtgemesi, tokoýlaryň ösmesi ýa azalmasy adamzatyň göçümlerine hem täsir etýär. Sebäbi ol zamanyňky adamlaryň gator ösen teknologiýasy ýok bolansoň olar köprek, çölrek we uzakdan görülýän ganym we ýyrtyjy haýwanlary uzakdan görüp öwünden gaçyp bolýan nokatlarda ýaşamışlar. Hop aýdylşyna görä o wagtda bu dasyryň dowamyna täminlen 25.000 ýyldan yer şarynyň demirgazyk ýaryna Neandertal adamlary Ýewropadan tut Altay daglaryna barýança ýaşan we ondan doğa tarap gitsek, ýokary doğa tarap gitsek Denisowa insanlar bolan. Denisowa insanlarynyň esasy nokatlary Doğu Günörte Doğu Aziýada bolan bugünkü Australia,
Endonezya, New Guinea, New Zealand olar aslı şu yerden olaram devam etýärler, gitýärler te Altaýa'dan. Ve ılmy barlaklaryň görkezişine göre ortaça 95 000 ýyllar mundan Denisova adamlary we Neandertal adamlary Altaý'da duşuşýarlar we olaryň o ýerde duşuşmasy netijesinde soň olar jüýtleşýärler we jüýtleşmesi netijesinde täze bir görnüş emele gelýär. Şol sebäpli bugünkü Türk milletini baksak yer şaryna dürli keşpli beýne çanak süňki Mongoloid we Europoid ikisinden hem tapmak bolýar. Buny bir 18 ýaşly ölen çağan 90 000 95 000 ýyl mundan ölen çağan süňküni tapýarlar we şu süňküniň okuma öwrenmek bilen Denisova ansallarynyň we Neandertal ansallarynyň jinini ikisinem şu çağan süňkünne tapýarlar. Bu iň gadymy tapyndy. Häzir özden ondan aňyrda tapyndy ýok ki hem Denisova hem Neandertal jini bir adamyň bedenine bolsun. Şoň üçin ortaça 95 000 ýyl mundan bu iki görnüşli insan jüýtleşýärler we jüýtleşmesi bilen täze bir görnüşli insan emele gelýär. Elbette bu jüýtleşmede Neandertal ene bolan we Denisova insallary hem ata bolan. Sebäbi mitokondrial jinleri çağdaky mitokondrial jinleri enesinden gelen. Sebäbi mitokondria jini deňe ene tarapdan gelýär insana. Soňlar bu tasyrynyň güýçlenmesi, doňoklaryň ösmesi bilen 70 000 ýyl mundan öňler Sary derýa ýa Sary näher diýsek bugünkü Hytaýyň, Çiniň gaýry ýüzünden täleri tokoýluklar wasya we o bölgeler umumyň günörte günnogordan üzülýär we şonuň ýaly Hadaryň ýok aşak tarapyndan üzülýär sebäbi Hadaryň bugünkü Hadaryň te orta biýlerine gelýänçe buzluklar wasýar we elbette o buzluklarda Ýewropadaky Neandertallaryň hemmesi ölýärler, gutarýarlar. Emma Orta Aziýada insan galýar we öz ýaşaýyşyny dewam etdirýär. Bu insanyň Orta Aziýada galmasy sebebi o ýerdäki tebigatyň biraz Avrupa'dakilere göre tokoyluklaryň azlygy we buzluklaryň hem azlygy insana mümkinçilik töretýär. Gadymy Uğuz boýuna we Beýnel Nehreyn teoreklerine eriýalarda insanlar galsylar we ýaşaýyşa dewam etdirseler. Elbette soğuğun düşmesi we horluğun ösmesi adamzady köp öňküsinden azaltýar. Sebäbi soğukluğa çydamlyk az bolýar we iýmit hem gytalýar. Emma adam şu ýerde
halas olyar, öz yaşayışını devam ettiriyor. Neandertal adamları Hadar'ın Günnor tarafına ve nece Atlantik Okyanusuna yani Günnor'a taraf gittik. Deniz ve adamları bolyarlar. Deniz ve cinli adamlar köp bolyarlar. Şunun için kadimi bugünkü de Türk asıllı insanlarda iki görünüşlü hem Mongoloid hem Avrupoid beyni çanak sünkülü adamları var. Yatsı yüzlü ve çekik yüzlü Türk asıllı adamlar. Deniz ve demek Altay'da bir dağ köveği mağara var. Şunun adı bilen bağlı. Şu tayda, şu kövekte hem deniz ve insanları ve hem de Neandertallar birlikte yaşan ve muhtemelen şu yerde cüvitleşenler. Çünkü arkeolog barlaklarda şu yerde sünk köp tapılıyor. Kadimi. En kadimi sünkler şu 100.000 yıl bundan öne varıyor. Ama gelsek bugünkü günlermede Afrika'daki adamlarda ya yer şarının günörte yarımındaki insanlarda kan bir asa düğünün hem Neandertal cini yok. Veli Avrupa'dan tutsak te bugünkü Japon'a taraf gitsek Neandertal insanlarının cini Avrupa'da 1-2% adamlarda var. Neçe Günnor'a taraf gitsek Hadar'dan yukarı Günnor tarafa geçsek Neandertal Hadar teorekte köpölyer. Hatta Altay'da da köpölyer. 3-4% var yer. Veli hatem Altay'a taraf gidenle deniz ve cinleri, deniz ve insanların cini köp kava. Avrupa'daki adamlarda deniz ve'nin kan bir cini yok. 1% bolaysa neçe Hadar'a taraf kaysan ve Günnor'a taraf gitsen deniz ve insanların cini köp boluyor. Te gidiyorsun bugünkü Xitay Çin'e taraf o yerde 3-4% hatta 5% deniz ve cini var. Ondan gittik ileri New Guinea, Endonezya, Avustralya taraf o yerlerde 7-8% adamların öcüğünde deniz ve cini var. İnne gaydık gelelim Orta Asya'ya. Orta Asya'da Beynel Nehreyn bilen esasen hem Uzvoy Amaderya te 6.000 yılından öngeden Uzvoy üssü bilen Hadar'a koyuyor ve Oral Kölü yok. Oral Kölü 7.000 yılından ön sonlarına 6.000 yılından ön başlamağına emele geliyor. İki tane Sırderya ve Amaderya ikisi hem Hadar'a uyan demek bundan 6.000 yılından anarda Beynel Nehreyn demek iki tane nehrin iki tane deryan ya arnan arası te Hadar'a değin devam eden ve şol nokotlar adamların 100.000 yıla çeken bu zatlarına
ölüp yok olmaktan nicat tapan yeri esasen hem Uğuz boyu sebebi Amudarya bugünkü Daşoğuz'un üstü bilen Sarıgamış'tan Hadara tarap kaydıp bugünkü Çeleken deltasından Çeleken'den Hadara uyan. Elbette 6000 yılından sonra hiç olmazsa 4-5 gedek Amudarya Uğuz boyu bilen Hadara koymasını ve orala koymasını çalışıp duruyor. Bu zatlar hakkında esasen hem Uğuz boyun tarihi hakkında men ayrıtın bir video yazık ettim. Onu görseniz hem Uğuz boyun tarihine ve onun adamzatın uzun 100 yıllık bu zatlarda yetip yok olmasının evine geçmekte ve adamzatın yaşayışını devam ettirmekteki elbette Demirgadık yarım şarına devam ettirmesindeki ulu ehemmiyetini şu videoya baksanız umudurak düşünüp bilersiniz. Elbette Amudarya'nın kadim adı Ceyhun'dur. Bu Ceyhun demegem Cayhun demek sözdür. Bu kıysaltılıp Ceyhun deyiliyor. Hun demegem Huna sözünden geliyor. Öy urallar. Yani ilki oturumlu olurlar. Şu Uğuz boyunna Amudarya boyunna Uğuz boyunna sebebi Uğuz bilen Amudarya 6000 yılından öňler hemişe 100.000 yılın devamında Hadara uyan ve bu Hun demegem Türkü diline gelsek yuva, yurt sözü bilen beraberdir. Indi biz kadimi Xitay, Çin yazılarını, tarihi yazılarını bağırsına seretsek dine yu sözü var ve Hun sözü 200 yıl milattan sonra başlayar. Elbette Hun demek Huna sözün kısaltması ve yu demek hem yuva sözün kısaltmasıdır. Şimdi yeneki yazrak video yazılarımızda nahilli Hun sözü yu sözünün yerini alıp yuva kuralların, yurt kuralların yerini alıp ve Avrupan tarihi yazılarına girip ve onun üstü bilen nahilli bize oluşanını düşündürüp o hakkında ve Türkmen tire tayfalarının emele gelişi hakkında gurrunlarımızı devam ettiririz. Bizi izlerler ve yeneki videomuzda değerli gurrunlar bilen görüşeceğiz. Sağ olun.